Öň men sen gorkoktuňy men sen gorkoktuňy bilýän sen o göçü dairasyna baraňda ağlap müzdürip çykdyň ha sen Türkmen neme Türkiýede wagtym bile gitdiga göçü dairasyna yarım saat sen kabinete sokdular çıkandan soň ağlap edil hol çağaçyk ağlara hüngürüp müngürüp şonýaly edip ağlap çykdyň ha sen şoň şowat bildim men sen gorkoktuňy seni şu ýoly adam edenem bize ha men şondan soň kan senden umydum bolmady şowat men aýtdym ey diýdim biz Türkmenistan prezidentine karşı görüşüp ber senin göçüdaraň näme o diýdim bitti abi bitti abi sen anlamıyorsun bitti artık diýip ağlanyň ýadyňa düşýär Dursultan Taganowa meni gürletmesene maňa sen jogap ber biz haçan diýdik şular ýazdady sen ýal saçakdan göçü dairasyna çykanda ağlak gelen saçaktan bir kömek sorudy kaçan yok maňa jaň edýärler ha o adamlaryň bar bolsa aýt köşkü var baklydyk näme diýdik yaragly wagtly näme samsyk çykda jogap ber kim diýenim bolsa men talipdanam soradym talip hi sen şoňa zat diýdiňmi diýdim ýok menem diýem onu ýerden tap göre bu gurrun diýdim men Ay şu efirde bir kısanak can yana gelip diýdi o çıkanmadı öyle şeyle dip ol ne çigitlerden doğan karpuz yasap bir bir yerdir onu bizim adamızdan görülemesin ha efire gelenler doğru yana o nur bilen talip jaňat ya diýmesin ha biz jaň edem biz olar ya zat bilen jaň edem Ay şu görülemesin ha ay sağ ola